Prezident Serdar Berdimuhamedov Orset Federatsiýasyna resmi sapar bilen bardy. Serdar Berdimuhamedowyň 10-njy iýunda edýän bu sapary onuň prezident wezipesindäki ilkinji daşary ýurt resmi vizitidir. Türkmen medeniýeti Türkmen prezidentiniň Orsetde dawaraly garşy alnandygyny habar berdi. Döwlet habarlar gullugynyň maglumatynda Moskwanyň Vnukovo 2 halkara aeroportunda Serdar Berdimuhamedowyň hormatly garşy alnandygy we Orset resmileri bilen duşanlygy habar berildi. Türkmenistanyň prezidentiniň bu saparynyň dowamında Orset'in prezidenti Vladimir Putin bilen duşuşçakdygyny Kreml 9-njy iýunda habar berdi. Türkmen medeniýetyne görä gepleşikleriň dowamında syýasy, sowda, ykdysady we insanperwer meseleleriniň hem iki taraplyň hyzmatdaşlygy mundan beýlekde östürmegiň uğurlarynyň şeýle hem regional we halkara meseleleriniň ara alyp maslahatlaşylmagy planlaşdyrylýar. Türkmen medeniýetyne görä gepleşikleriň netijesinde Türkmenistan bilen Orset'in arasyndaky strategik hyzmatdaşlygy çoňlaşdyrmak barada memoranduma gol çekilmegine garaşylýar. Orset medeniýetinde Gurbanguly Berdimuhamedowyň Orset'in Merkezi Aziýa ýurtlary bilen arasyndaky hyzmatdaşlygyň ähli taraplary üçin peýdaly diýip aýdanlygy bellenýär. Türkmen prezidentiniň Moskwaga edýän saparynyň ilkinji netijelerine görä Türkmenistan bilen Orset'in arasynda 2020-nji we 2024-nji ýyllara degişli sport turundan hökümet ara şertnamasyna gol çekilipdir. Merkezi Aziýa boýunça bilermen Bruce Panier Berdimuhamedowyň Moskwaga edýän sapary iki ýurdun liderleriniň öýdara gyzyklanmasyny görkezýär diýip hasaplaýar. Bilermeniň pikiriçe Orset üçin bu Ukrainadaky uruş sebäpli izolasiýanyň ösmeginiň fonunda regional ýurtlar bilen dostlukly gatnaşyklaryň bardygyny görkezmekden ibarat. For Russia at the moment it's important to show that they have Rus üçün dostlarynyň, uly ýaranlarynyň bardygyny görkezmegiň wagty geldi. Görüşimiz ýaly Özbegistan we Gazawstan Russiýanyň Ukrainadaky söwüşine bitarap bolmagy finansiýanyny görýäris. Olar mümkin boldugynyň uruş we Rus syýasaty barada hiç zat aýtmak islemeýärler, daşda durmagy finansiýarlar. Elbetde olar Moskwaga gitmek we Putin bilen duşuşmak islemeýärler. Merkezi Aziýanyň prezidentleriniň haýtysy Moskwaga gitmek Putin bilen telewizionyda görkezilmek isleýär. Emma Russiýa hemmeleri görkezmek isleýär. Siz bizi izolýerlemek isleýärsiňiz, emma biz izolýasiýada däl. Afrikalı resmilerin, Aziýanyň resmileriniň barýanyny görýäris. Russiýa olary görkezip bizi üzüňleşdirip bilmersiňiz. Bütün dünyada dostlarımız bar diýjek bolýar. You can't isolate us. We still have friends in the world. Di Bruce Panier aýdýar. Orset'in prezidenti Vladimir Putin 8-nji aprelde Serdar Berdimuhamedow bilen telefon söhbetdeşligini geçiripdi. Orset'in Ukraina garşy alyp barýan esassız uruşunyň arasynda Putin Serdar Berdimuhamedowy Moskwa sapar etmäge çağırypdy. Şonda türkmen lideri bu çağrılygy kabul edipdi. Resmi Aşgabat Rus basywalyjy güýçleriniň Ukrainada kalyp barýan uruşy barada häzirçe hiç resmi beýanat bilen çykyş etmedi. May ayında Putin Serdar Berdimuhamedowa Orset Federatsiýasy bilen Türkmenistanyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygy berkitmäge goşan üçin dostluk ordenini berdi. Siyasi analitik Bruce Panier'in pikiriçe Orset'in Türkmenistany bolan gyzyklanmasy gaz eksportynyň geljegi bilen hem baglanşykly bolup biler. Türkmen gazyny Ýewropa aktyryp biljek transhazar gaz geçiricisiniň ähmiýeti Orset'in Ukrainada alyp barýan uruşy sebäpli Moskwa garşy halkara sanksiýalarynyň netijesinde hatam artdy. Bu proýekt Ýewropanyň Rus gazyna garaşlylygyny azaltmak üçin alternativ gaz çeşmesi bolup biler. A lot of people would like Turkmenistan to play a big role in. Köpler Hazar deňiziniň üstü bilen Günnogor we Günbatar arasyndaky sowdada Türkmenistanyň uly rol oýnamagyny isleýär. Russiýadan başgalary Türkmenistanyň Russiýa bilen gepleşikleriniň bir böleginiň muny etmezlige bagyşlanjagyna inanýaryn. Again, part of the conversation with Russia is don't do that. Di Bruce Panier belliýär. Transhazar gaz geçiricisi Hazar deňiziniň döwünden Ýewropany ýylda 30 milliard kubometr çenli türkmen gazy bilen öpçün edip biler. Orset geçmişde bu gaz geçiricisiniň guruluşyna ençemegede garşy çykypdy. Bruce Panier'in pikiriçe Türkmenistan Orset'de ykdysady meseleler we howpsuzlyk meseleleri bilen bagly bil baglaýan bolmagy mümkin. It means that they got the protection of Moscow. Bu Türkmenistanyň Moskwanyň goldugyny daýanýanyny aňladyp biler. Bu şuňa meňdeýär. Ol ykdysat taýdan bu kyn döwürde Russiýanyň onu goldaýanlygyna, şeýle hem howpsuzlyk taýdan kömek berjegine kepil isleýär. Gyzykly ýer bu indi köpleriň Hazary sowda üçin açmak hakda gürleşýän wagtyna bolup geçýär. Mümkinçilikler barada ise bu 30 ýyl bäri ýyda testirilýän transhazar geçirjisi bilen bagly. Türkmen prezidentiniň Moskwa barmagy hemme zadyň garaşylyşy ýaly aňsat däldigini görkezýär. Şol sana transhazar meselesine
Gepleşiklerin dowamında Russiýanyň Serdar Berdimuhammedowyň hökümetiniň saklanmagyna mümkinçilik berýän ykdysady we howpsuzlyk goldagyny hödürläp biljegini ýöne Putiniň oňa transxadar gazy geçirji hakda pikirim etmäň diýjegini göz getirmek mümkin. Don't think about building a Trans-Caspian pipeline. Bruce Panier Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşliginde aýtdy. Türkmenistany 15 ýyllap dolandyran öňkü döwlet baştutany Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow 10 martda geçirilen irki prezidentlik saýlawlaryndan soň prezident wezipesine geçipdi. Türkmenistanyň 30 ýyllyk gararsızlyk taryhynda geçirilen saýlawlaryň hiç biri awraly halkara guramalary we günbatar ýurtlary tarapyndan hiç haçan erkin we adalatly diýilip ikrar edilmedi.